Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz. Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 6-njy ýanwaryna sanyny. Pekin doşugynyň jemleri 16 resmi nama. Aşgabat İstanbul uğru boýunça uçur gatnawlaryň sany artdyryldy. Dünýäniň iň owadan zenanlary Germaniýa bilen Norwegiýa wadorod üçin turwa geçirjek gurar ýaly habarlar ýetirýäris. Gelingin bolsa habarlarymyzy giňişle internetip geçelim. Pekin doşugynyň jemleri 16 resmi nama. Şu gün Pekinde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bilen Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in arasynda geçirilen ýokary derejeli gepleşikleriň jemleri boýunça iki tarapdaýyn resmi namalaryň uly toplumyna gol çekildi. Bu barada Türkmenistan gazetiniň elektron neşri habar berýär. Hytaýyň halk ýygnaklary öýüniň metbuat maslahatlary zalyna iki ýurduň liderleri dawaraly ýagdaýda bilelikdäki beýannama öz gollaryny goýdular. Umumyň hormatly prezidentimiz Hytaýa ilkinji döwlet saparynyň çeklerini iki tarapdaýyn gatnaşyklaryň şertnama hukuk bunyadyny pogtolandyrmaga ýardam berjek möhüm resmi namalaryň jemi 16-syna gol çekildi. Şolaryň hataryny Türkmenistanyň hökümeti bilen Hytaý Halk Respublikasynyň hökümetiniň arasynda beýik ýöpek ýoluny tezeden dikeltmek we bir uşak bir ýol halkara başlangyçlarynyň ara baglanşygy babatda özara düşünmek hakynda ehtnama. Türkmenistanyň hökümeti bilen Hytaý Halk Respublikasynyň hökümetiniň arasynda ýaşyl ösüş babatda maýy goýum hyzmatdaşy boýunça özara düşünmek hakynda ehtnama. Türkmenistanyň hökümeti bilen Hytaý Halk Respublikasynyň hökümetiniň arasynda sany ykdysadyýet babatda maýy goýum hyzmatdaşy boýunça özara düşünmek hakynda ehtnama. Türkmenistanyň hökümeti bilen Hytaý Halk Respublikasynyň hökümetiniň arasynda hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Hytaý konsensusyny döretmek hakynda 2008-nji ýylyň 29-njy awgustynda galalaşyga goşmaçylar gezmek barada tesbirnama. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bilen Hytaý Halk Respublikasynyň Daşary işler ministrliginiň arasynda 2023-nji 2024-nji ýyllarda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ehtnama. Türkmenistanyň Saglyk goraýşy Derman Senaty ministrligi bilen Hytaý Halk Respublikasynyň Saglyk goraýşy boýunça döwlet komissiýasynyň arasynda saglyk goraýş ulgamyna 2023-nji 2027-nji ýyllar üçin hereketleriň meýilnamasy. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi bilen Hytaý Halk Respublikasynyň Medeniýet we Syýahatçylyk ministrliginiň arasynda 2023-nji 2026-njy ýyllar üçin hyzmatdaşlygyň meýilnamasy. Sport babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň Bedençeri we sport baradaky döwlet konsensusyny bilen Hytaý Halk Respublikasynyň Bedençeri we sport baradaky baş döwlet müdirliginiň arasynda özara düşünmek hakynda ehtnama. Türkmenistanyň Milli Olimpiýa Komiteti bilen Hytaý Olimpiýa Komitetynyň arasynda hyzmatdaşlyk hakynda ehtnama. Türkmengaz döwlet konserni bilen Hytaýyň Neft gaz korporasiýasynyň arasynda gaz podugyna hyzmatdaşlyk etmek hakynda ehtnama bar. Saparyň jemleri boýunça gol çekilen Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen Hytaý Halk Respublikasynyň media korporasiýasynyň arasynda habar maglumatlaryny alşmak ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek hakynda ehtnama. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi bilen Sinhua habarlar agentliginiň arasynda habarlar alşmak we hyzmatdaşlyk etmek hakynda ylalaşyk. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi bilen Jenmi Jibaw gazetiniň arasynda hyzmatdaşlyk babatda özara düşünmek hakynda ehtnama. Magtumlar adynaky Türkmen Döwlet Uniwersiteti bilen Pekiniň Daşary ýurt dilleri uniwersitetining arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ehtnama. Ýaşyrly Qaqaýew adynaky Halkary Neft we Gaz Uniwersiteti bilen Hytaýyň Neft gaz korporasiýasynyň arasynda özara düşünmek hakynda ehtnama bolsa, insan-perwer ulgamda Türkmen-Hytaý hyzmatdaşlygynyň anyk ugurlaryny kesgitlemekde möhüm ähmiýete ýa bolar. Aşgabat İstanbul uğru boýunça uçur gatnawlaryň sany artdyryldy. Türkmenistan aviakompaniýasy Aşgabat İstanbul uğru boýunça avia gatnawlarynyň sanyny artdyrdy. Bu barada Aşgabatyň halkara howa mezgiliniň sorag jogap gullugy habar berýär. Mundan öňe Türkmenistan aviakompaniýasy Aşgabat İstanbul uğru boýunça hepdede 4 uçur gatnawyny amalga aşyrýardy. Mundan beýlek bu gatnawlaryň sany 5-e ýetirdi. Türkmenistan aviakompaniýasy Aşgabat İstanbul uğru boýunça duşenbe, sişenbe, çarşenbe, penşenbe we şenbe günleri uçur gatnawlaryny ýerine ýetirer. Bu gatnawlar ýanwar aýyndan başlap köpelli. 2023-nji ýylyň fevral aýy üçin bu gurdaky bir taraplaýyn biletleriň iň pes bahasy 4877 manat 50 teňedir.
Şeýlekem bu aradaki maglumatlary aviakompaniýanyň resmi web sahypasyndaky aviapeteklerin satuw aradaki maglumatlardan hem görmek bolýar. Türkmenistan aviakompaniýasy Aşgabatdan Dubaýa, Abu Dhabi, Frankfurt, Istanbul, Kazany we Moskwa ýygdyrly gatnawlary amal aşyrýar. Türkmenistan Türkiýe uruw boýunça gatnawlary amal aşyrýan aviakompaniýalaryň ýene-de biri Türk Hava Ýolları aviakompaniýasydyr. Bu kompaniýa Türkmenistan Türkiýe uruw boýunça hepdede 6 gatnaw amal aşyrýar. Ön haber verişimiz ýaly 2023-nji ýylyň ýanwar aýyndan başlap Türk aviakompaniýasy Istanbul Aşgabat uruw boýunça 4 gatnaw, Istanbul Türkmenbaş uruw boýunça 2 gatnaw amal aşyrar. Istanbul Aşgabat uruw boýunça duşenbe, çarşenbe, anna we şenbe günlerini adaty uçur gatnawlaryny amal aşyrar. Istanbul Türkmenbaş uruw boýunça bolsa sişenbe we penshenbe günlerini adaty uçur gatnawlaryny amal aşyrar. Türkiýe barmak üçin Türkmenistanyň raýatlarynyň wiza talap edilýär. Wiza almak we bular bilen baglanşykly has geňişleýin maglumatlary saytymyzdan we YouTube kanalymyzdan tapyp bilersiňiz. Wiza almak üçin gerekli resmi namalaryň toplamyny Aytakow ýubileyine çatyrgynyň oruny Rasgalowanyň ýanyna blok binasyna ýerleşýän Makul hyzmat terjime merkezinden terjime edip biljekdiňizi ýatlatmak isleýäris. Habarlaşmak üçin 863 78 96 73 96 48 55 makulhyzmat@gmail.com. Dünýäniň iň owdan zenanlary. Her ýyl dünýäniň iň gowlaryna saýlaýan TC Candler Independent Critics 2022-nji ýylyň iň owdan 100 zenanynyň sanawyny ma'lum etdi. 2022-nji ýylyň iň owdan 100 atly bu sanaw ses berilişik esasyna saýlanyp, olaryň arasynda fotomodeller hem de aýdymçylar köpdir. Sanawy professional trollerin ikisi futbolçy Anna Maria Markovic bilen Amerikaly ylgaýjy Sydney McLaughlin hem girmek başardy. Sanawda Lily Collins, Margot Robbie, Emily Clark, Emma Watson, Ella Balinska, Lupita Nyong'o, Ana de Armas, Gal Gadot ýaly aktrisalar, Ariana Grande, Dua Lipa ýaly aýdymçylar, Blackpink pop toparynyň görnükli wekilleri hem bar. Sanawda birinji ýeri Amerikalı super fotomodel Jasmine Took eýlep, ol 2022-nji ýylyň iň owdan zenany bolup saýlandy. Sanawdaky başga bir super fotomodel hem Amerikalı Taylor Hill bolup, ol 67-nji orny eýledi. Ikinji ýerde Koreýaly Amerikalı aýdymçy Nancy'niň, üçünji ornda da Blackpink toparynyň agzasy, dünýä belli K-pop ýyldyzy Lisa'nyň ady bar. Russiýaly influencer Dasha Taranyň 4-nji bolan sanawyny Taýlandly aýdymçy Sitala 5-nji orny eýledi. Germaniýa bilen Norwegiýa vodorod üçin turga geçirji gurar. Germaniýanyň vice-kansleri Robert Habeck bilen Norwegiýanyň premier ministri Jonas Gahr Støre iki ýurduň arasyna energiýa pudogyny strategik hyzmatdaşlyk barada ılalaşdylar. 2030-njy ýyla çenli Germaniýany vodorod bilen üçin etmek üçin turga geçirji gurmak meýilleşdirilýär. Germaniýa bilen Norwegiýa energiýa we howanyň üýtgenmegine garşy görüşmek babatda uzak möhletliň esasy hyzmatdaşlyk etmek boýunça ılalaşdylar. Ilki bilen Norwegiýanyň Equinor kompaniýasy bu turga geçirjiniň üstü bilen Germaniýany TV gaz, soňursa Germaniýanyň RWE kompaniýasy tarapyndan satyn alınjak tezelenýän energiýa bilen öndürilen vodorod iýerer. Şeýlekem Germaniýa bilen Norwegiýa tezeçil tehnologiýa arkaly kömür turşy gazyny ýer astynda saklamak pudogyny hyzmatdaşlyk etmegi meýilleşdirýärler. Ene mehriban müştoklar ata watan seviyede saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti Si Jinping bilen gepleşikler geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti Jenbin Jibao gazet üçin makala taýýarlady. Hataýda okuyan türkmen talipleri bilen doşuk. 2023-nji ýyl aspirantura, doktorantura kabul ediljekleriň sany tasdiklandy. Ýaşyjyk zekinlere ulwawa adynaky çağlar bayragy uşurly ýaly habarlary Atawatan Turkmenistan.com saytymyzdan geňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanlaryny görüşýänçek hoşda bolun.